Assalamu alaikum abi. Ha? Burada Bagtuyumdan bize bilen nesibeden kursdaşlar olup geldik. Bilbil Murat, Bilbil Joaram hem komnataşım, hem kursdaşım, hem Joaram. Dünyanın en bagtly yaşları bolup yetişmeňizi, ýaşamaňyzy haýyş dedi. Alzırıyordum menden. Alzırama, haydi ver. Öz ýasyňyzy köpelmeňizi Allah'dan arzu edýän. Men size sungatda, medeniýetde, söýgüde, durmuşda, bagşçylykda, beýiklikde ýasyňyz bile garamaňyzy ýene bir arzu edýän. Size men şeyler beğenýän sizin bagtyňyzda. Çoluğundan bağışlar. Alzırıyordum menden. Ananım tan edip devam eder. Eken gülüp Muratcan bagtly bolam öz owadynyň ýaly elmidämi durmuş. Ziyincan. Çıkayım. Bak öyle kayıt versen. Bunu öyle yapıp yattı. Ondan sonra onu geleyim. Oluyor mu?